Soňky ýyllarda ýurdumyzyň nebitgat hem geologiýa pudoklaryna alyp barýan işleri ýokary görkezjere bolýar. Şuny irisine toplumlaryň gaz geçirji urgamlaryň hemde gaýtadan işleýän zümleň gurulşygyna möhüm ähmiýet berilýär. Bu bolsa pudogyň işiniň netijeli häsiýeti bolmagy bilen bir hatarda toplumyň ykdysady görkezjeriniň ýokary derejäge ýetmegine şertlendirýär. Nebitga senat we geologiýa pudoklarynyň işgärleriniň güni münasibetli ýaýwanlanan şäherleň hataryna Türkmen Nebit Döwlet Konserniň Türkmen Nebit önümleri baş müdürlüğüne degişli täze döwrubap awtomobillere ýanygyç goýujy bekadiň açylyş dabralary şatlyk şowkyna beslendi. Munyň özi degişli pudogyň işgärleriniň güni münasibetli gurulýan dabralaryň joşgyny hasam belende oturdy. Biri ýygyň ýylyň dowamyna 1500 awtolary hyzmat etmäge niýetlenen ýanygyç goýujy bekatda degişli hyzmatlaryň ýokary derejede ýerine ýetirilmegini üpçüne diýeni ähli zerur şertler dürdiripdir. Türkmen Nebit önümleri baş müdürlüğünün garamagyndaky hojuluk hasaplaşygandaky awatlaýyş gurulşyk müdürlüğünün işgärleriniň hemde hünärmenleriniň belelikdäki tägärleri netijesinde gurulup ulanmagy berilen bekatda awtomobillere dürli görnüşli ýanygyçlary goýmak hyzmaty bilen bir hatarda bu ýerde ýanygyç howpsuzlygy kadrlaryny berk berjä etmek üçin ýokary derejeli mümkinçilikleri üpçüne diripdir. Şolar wagtyň özüne täze bekatda bu ýerde işleýän hünärmenleriň netijeli zähmet çekmegi hemde göwnü jaýdyň jalma üçin ähli zerur şertleri gözeňde tutuldy. Munyň özi ýerine ýetirilýän hyzmatlaryň alınıp barlaýan işleň ýokary derejede amal bolmagynyň baş şertini emele getirýär. Şeýleheme bu ýerde awtomobillere goýulan ýanygyjyň möçürleri ýerine ýetirilen işleň derejesi boýunça hasabatlary, degişli seljermeleri ýürütürüşleriň enjamlary arkaly amala aşyrylýar. Bu urda işleň talaba laýyk gurulmagynyň baş şertini emele getirýär. Munyň özi burada alınıp barlaýan işleň netijeli häsiýete ega bolýanynyň hemde nebitga senaty we geologiýa pudoklarynyň ösüşiň täze derejesine çykmagy urna hemme taraplaryna tagalla edilýäniň nobatdaky beýany uruly. Ýanygyç çyýmalarynyň golary boýunça dünýäde öňdäki ornuň birini eýleýän ýurdumyzda bulugymyň ähli düzümlerini, şortany önümçilik kuwatlyklaryna täzeçilik tehnologiýadan dünýäniň öňde barjy tejribesi işiň ornaşdyrylýar. Şeýlelikde pudogyň ähli urlaryna alyp barlaýan işleri häzirki zaman taraplaryna hemde halkary görkezjerine dogry laýyk gelýär. Bu ursa işleň ýokary hil derejesinde berjä edilmegini şertlendirýär. Paýtagymyzyň gözel künjeklerini birine bina edilen awtomobillere ýanygyç goýujy täze bekat awtolary hyzmat edip başlady. Desganyň öz boşluğy binagarlyk aýratynygy oň enjamlarynyň häzirki zamanyň täzeçilik tehnologiýalary bilen üçledirmegi hemde ýanygyç goýunça enjamlaryň ýerleşdirilişi bu ýerde degişli hyzmatlaryň ýokary derejede amala aşyrmak üçin giň mümkinçilikler açýar. Munyň özi hormatly prezident we arkadaşly gahryman serdarymyň watan diňe halky bilen watanlary, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen asly şygary baş ýürürge edilýän durmuş syýasatynyň ruwaşykly besenýäniň aýdyň beýan urly. Pudogyň işgärleri ýurdumyzda ähli urlar bilen bir hatarda nebitga senaty hemde geologiýa pudoklarynyň ähli düzümleriniň maddi enjamy binýadynyň berkidilmegi bilen baglanyşykly meselelere döwlet derejesinde ähmiýet berilýän üçin gahryman arkadamyda hemde arkadaşly gahryman serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler.